Türkmenistanyň vice-premieri Samuhamet Durduliyew keselhana düşdi. 57 ýaşly Durduliyew Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezidentlik döwründe syýasy wezipede iň köp saklanan ýolbaşçylaryň biri diýip Türkmenistanyň köpçülikliň habar terişdeleri ýazýar. Türkmen hökümetiniň emeldarlarynyň keselhana düşmegi barada resmi derejede habar berilmegi häzirde çelini görülip eşidilmedik ýagdaýdyr. Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň maglumatyna görä 57 ýaşly vice-premier Samuhamet Durduliyew ýürek keseli sebäpli keselhana ýerleşdirilipdir. Şunun bilen baglanyşykly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Durduliyewiň wezipesini wagtlaýynça ýerine ýetirmegi ministrler kabinetiniň başlygynyň beýleki bir orunbasary Bayramgeldi Üwezowa tapşyrýandygy baradaky fermana gol çekdi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Samuhamet Durduliyewiň ýürek keseli bilen magly hassahana ýerleşeni sebäpli onuň wezipe borçlaryny wagtlaýyn ýerine ýetirmek ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Bayramgeldi Üwezowyň üstüne ýüklenildi. Resmi maglumatda Durduliyewiň ýürek näsazlygynda nähili ýetmezçiligiň bardygy, onuň ýagdaýynyň nähili derejededigi hemde haçan keselhana ýerleşdirilendigi takyk aýdylmaýar. Durduliyewiň asly Ahal welaýatynyň Bäherden şäherinden, ol prezident Berdimuhammedowyň jan ynanýan iň ýakynlaryndan biri hasaplanýar. Onuň wezipe basgançygy Hut Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň beýgelip başlapdy. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň guruluşy işleri baradaky orunbasary wezipesine bellenýänçä Aşgabat şäheriniň häkimi boldy. Prezident diwanynyň iş dolandyrjysy hemde guruluşy ministri bolupdy. Aşgabat şäherine ýolbaşçylyk eden döwründe öýsüz galan itleri hem pisikleri rehimsizlik bilen ýok etmek kampaniýasyna girişip özüni paýtagtyň ýaşaýjylaryna göz çykynç bir häkim hökmünde tanatdy. Adatça Türkmenistanyň hökümeti hem köpçülikliň habar terişdeleri ýolbaşçynyň keselhana ýerleşdirilendigini, hatda olaryň ölümini de resmi ýagdaýda habar bermeýärler. Şu ýylyň 18-nji iýulynda Lewap welaýatynyň Farabi trawynyň 55 ýaşly häkimi Hasan Metkullayew koronavirus sebäpli pnewmoniýadan ejir çekip ýoguldy. Ýöne onuň ölümi barada ne resmi hökümetler ne de köpçülikliň habar terişdeleri hiç bir maglumat bermedi. Metkullayewiň ölümünden bir aýdan gowrak wagt geçenden soň onuň ornuny Astanogly Seyidow bellendi. Ýöne etrawyň täze ýolbaşçysynyň bellenmegi barada habarda hem öňkü häkime näme bolandygy aýdylmady. Şuýlyň tomsunda Türkmen News nesiri Türkmenistanyň ýokary syýasat gatlygyndan beýleki bir täsirli adam Ýagşygeldi Kakayewiň COVID-19 sebäpli ýogulandygyny habar beripdi. Azatlyk radiosu häzirde çelnide öňkü vice-premieriň hem de prezidenti maslahatçysynyň ölümi barada ne resmi edarlardan ne de Türkmenistanyň köpçülikliň habar terişdelerinden maglumat alyp bildi. Kakayew gaty köp wagtdan bäri köpçüligiň gözüne ilmeýär. Wikipediýada Kakayew baradaky makalada onuň pnewmoniýadan ýogulandygy aýdylýar.